Assalamu alaykum. Uzaqtaq yaqinymyň uzaqtaq we yaqinaqy tomaçaçylary. Biz şu gün, ýagny 2023-nji ýylyň 7-nji ýanwar güni Jeyhun toý mekanynda. Bugün şu toý mekanynda Kerwenewleriň döwletli ojagyňdan başlanan Berdimurad agymyň aýna gelenjemeden Mehriban perdendi Jennetiň bagy toýlar toýlanýar. Jennetiň häzirki wagtda Rossiýa Federasiýasyndaky dogany kakguşan şeýlede Türkiýe Respublikasyndaky daýdasy Cennete iň gowy arzuwlaryny ýollaýarlar we özleriniň gymmat baha sowgatlary bilen Jenneti bugünkü bag toýu bilen gutlaýarlar. Bizim häzir toýa gatnaşýar we kakguşanyň adyndan, şeýlede daýdasy adyndan iň gowy arzuwlary şeýlede ýollanan gymmat baha sowgatlary dawaramyzyň sebäpkärini Jennet gyýda goşurýar. Cennet doganymyza gözer arzuwlary beýan etmeklik üçin öz aramyzda toý sahnamyda ana şu ýerde ana bizim Mehriban halipamyz Döwran Ismaýylow elbetde bizim aramyzda, ýagny täze taýýarlanan gepleşik, ýagny daşary ýurtdaky bizim Mehribanlarymyzy toýlarymyzdan ajaýyp pursatları ana görmek üçin ähli mümkinçilikleri döredýän özüne giýje günni gaýgyrma dähmeçek ýan halipamyzdan Döwran Ismaýylow ýagny uzakdaky ýakyny matly gepleşigini şu ýerde ýadygarlyk toý sowgatlary. Şu ýerde menen şäherden soň üçin kämir gurulap durmaý, taňa tedgede geçiren mastyna. Minnetler. Mehriban adamlar kim mäňe birge assalamu alaykum. Biz Jennet gyýdy şu günkü bagy toýu bilen häzirki wagtda Rossiýa Federasiýasyndaky Mehriban dogany kakguşanyň adyndan şeýlede Türkiýe Respublikasyndaky daýdasylarynyň adyndan mübarekläp geldik we eger mümkin bolsa siziň kim mäňeden haýyş edýän kakguşan üçin daýdasylar üçin süper gowy edip el sarpsak ilki bilen. Şeýledene Jenneti bag toýu bilen mübarekleýän Mehribanlarynyň adyndan siziň kim mäňede ýetip gelen ene şu günlerem ýurdumda dowam edýän täzeli bayramçylyk bilen tüýdürekden mübarekleýär. Goý 2023-nji ýyl siziň ajaýyp arzuwlaryňyzyň avalasyan durmuşa geçýän ýyly bolsun. Arkadan serdarly, bagtyar, ýaşlar ýyly, ýaşlygyň ýyly bolsun. Indi eger siz ruhsat berdiňiz häzir men kakguşanyň gutlaw sözlerini dinlesem, size ana golundan soňra bolsa meýlisçan bolmaş ýerde dogun meýlisi men özüme golaýrak çagyrjak. Ene kakguşary taýyş etdi, meýlisçan meň adymdan sowgatlary gowşuryp berdi diýip. Häzir 2 minut biz kakguşanyň arzuwlaryny dinläli, ondan soňra da dawaramyzyň sebäpkärini ýürüten niýetlenen ýadygarlyk sowgatlary gowşuraýar. Ecekem Cennet, bağıt bol, bağıt yaşa, elmadama güloriyun hiç vaat olmasın, turmuştaki ehli olga sana arzu edyen, enemine ödegedegimne yürek duyusansımı, uzaktaki yakinim ehlim stüdyom kömöğülen size yetiriyen, mihmallar sizenem, soyuşu okullu geçirmenin bağışlı edyen, enem video size de köp sağlatma edyen. Awal. Kakguşanyň ajaýyp arzuwlary üçin men haýyş etsek ýene birge gowy edip el sarpsak Mehriban adamlar. Ay berekallah, hormatly mehmanlar şu oguly ýeri sarpmaly. Ay berekallah. Ine meýlisçan ýürüse kakguşan daýdasylarynyň dawaramyzyň sebäpkärini niýetlen ýadygarlyk gymmat baha sowgatlaryny goşurýar. Elbetde ajaýyp saatlaryň arasynda siziň hem şokuly el sarpmalarynň atynda. وخلك الدهاسة خمي وخلك الدهاسة خمي
uzaktır Yürekteki tüyüme Mehrine bağlap beni Karastım güllep seni Senin yanında geçti Ömrümün baklı günü Aramıza düşmesin diller diller Gözlerine bakmasın özgü gözler Aramıza düşmesin gülüm diller diller Vah ellerini tutmasın özgü eller Aramıza düşmesin diller diller Gözlerine bakmasın özgü gözler Aramıza düşmesin gülüm diller diller Vah ellerini tutmasın özgü eller